täzeliklerden habarsız galma, bede agda bol, bede ýatma. Täzeliklerden habarsız galma, bede agda bol, bede ýatma. Hemmäňize salam. Habarsız galma gepleşigimiziň 2-nji sezon 7-nji bölümine hoş geldiňiz. Pikirimçe köpüňiz döwrany öwrenşdiňiz. Men ýerime döwrany göresiňiz geler. Ýöne gynnasak da döwran ýetişmeýänligi sebäpli häzirlikçe biz siz bilen dowam etýäs. Ýaşlar bilýäňiz, habarsız galma gepleşiginiň esasy maksady sunugat dünýäsindäki täzelikler ilkinji bolup size ýetirmek. Şoň üçin hem like basýas, tesbir ýazýas we täzeliklerimize başlaýas. Dostlar, häzirje ekskluziw täzelik sport dünýäsinden geldi. Döwletjan Ýagşymyradow Amerikada türgenleşiklerine başlady. Dünýä ýyldızlary bilen düşen surat videolaryny görelim. Туркменистан. Merhaba. Всем привет! Здесь Хорхе Масвидаль. Всем фанатам из Туркменистана, из России. Привет передает. Merhaba. Kliplerimize başlaýar. Halipa Enes Recepov bilen Cemşit Hüseyinov habar gelmeýär. İkimiz çekýäs bu derdi yüreğim, ağlaýar sensiz aýyrdy. Öpmal bir zalim seni yüreğimden çıkarmadım. Sığamak bu dünya basýar, ýaşamak kıyın maňa sensiz. Derdimin sen bilen alýan, yüreğimde sen ýaşaýan. Inniki klip Begocan'dan Bir Wepa Köpeken. Düşman girip bağdan ölüm yormasın. Bir wepa köpeken, bir wepa köpeken, bir wepa köpeken dünyada. Anne Jebbarowdan hem täzelik söýgülim. Şolur bağa bar bolsa durmuşda ken söýmede mendiňe sen bilen söýgülim, sendiňe men bilen söýgülim, bagtyňe bilen söýgülim, söýgülim, söýgülim. Rahim Gurbanow konsertde aýna gyýda aýdypdyr. Dora birini seni gören adamla akıl hoşum hayran eden aynalıyım. Soyunu sıyladım seni feridat, yürücümü hayran eden aynalıyım. Aynalıyım, aynalıyım, ben seveyim aynalıyım, ben seveyim aynalıyım. Seni sevdim, min kıydım, dolanı ber aynalıyım. Halk aýdym taýma başlaýar Halipa Suhan Orazberdiýew bilen. Yine de bir halk aýdym ýaş başymyz Täşli Tülgenowdan. Gelin vardım bir şam, yine bir şam boye, yeniden manzarını var. MP3 şäherçiginde Rahman Hudayberdiýew bilen Balkandan näzliýär. Geldin gülüm yana, orap yanağın, gözlerin yüzüme kanlar gamağın. Geldin gülüm yana, orap yanağın, gözlerin yüzüme kanlar gamağın. Sensin şapirifi kayınlan bayrının, seyerin neziyarın.
Instagram'a skandalın täzelik bilen başlaýar. Instagram'da Jeytunur bilen Döwranyň sahypasyny spam uradyp yaptyrdylar. Ýöne gowy habar olaryň ikisem sahypalaryny açdylar. Salam aleyküm. Kim bloggerliň Instagram'yny döwýän bolsaň, polybom sen şu istoriýany görýän. Men diýjek bolýandadım. Onlar biriniň hakyny ýediň. Balar türkmenler maskara etdiň. Men näme etdim? Iýmenme men näme etdim? Ýok, hakykatdan biz näme etdik? Haýsy kelläň bilen hereket edýän. Murat Öwedin Instagram'yna täzelik ejeme diýip aýdym hödürläpdir cover. Ece, senin her gün yaşanna köneje tamdyrmadyň ýanyna durup, asmana seredip men üçin edýän dilekleriň bar. Men yaşa diýän dileklerim. Bilýärmiň janan söýdügüm. Barımda dünýäň toýdum. Ayçak hem aydan aydanam, sen hudyň owazyken. Instagram'da ýene döwür ütgeşik post gördüm. Screenshot sahypasyna. Aytyklarıma bir var eken, bir ýok eken. Ol wagtlar adamlar maska takanaw eken diýip erteki aýdyp bermeli bolamasam bolýa. Çynanam, maska takmasak nähilek bolarka? Emişe maska takma, olsak ne hilek olur. YouTube täzeliklerini Jeytunur bir günläp affitsant dolly. Henidem görmedik bolsaňyz hökman geçip görüň. Men näme goýmaly we bugün siziň üçin Türkmen YouTube'unda iň topugy kontentlaryň birini Twitch House'da kökäňiz taýlanlaň, çaýyňyz taýlanlaň başlaýar. Bakajan salad nerden almaly men? Eýem ýadydım ujum. Söz bilen düşündürip bolmaýar. Matematikam güçlü. Kiwi, bahşiş. Şundan şöyle geçireyim. Inni gelýär, Döwranyň iň gowy şahajyklarynyň birine köneleri ýatlalyň. Gaýgysyz Balyýew Gulluk. Gulluk yaşım ömrü badık sananlar. Men adıma gulluk hatlar gelinler. Mehremi cemiyde ağlap ağlanlar. Yecim can sensiz ağlap gitmeli oğlum. Mehremi cemiyde ağlap ağlanlar. Yecim can sensiz ağlap gitmeli oğlum. Wal geçen av yana 3 ay dolupdy. Maririnne deýen gülüm galypdy. Uratmana wagdana da gelipdi. Mehrim seni taşlap gitmeli oğlum. Yolamana wagdana da gelipdi. Mehrim seni taşlap gitmeli oğlum. Ýene döwür köneleri ýatlaly Nur Hudaýgulyýew ilkinji söýgüm. İlkinci tevim yakittiler. Men şunu yatlayanam şapak doğanlar. Yatlayan bozsalar açılan güller. Ulithin yayrada atır saçanlar. Yatlayan bozsalar açılan güller. Ulithin yayrada atır saçanlar. Inni gelýär tesbirleri okuma şahajagyna. Birinji tesbiri ýazyp bayrak gazanan dostumuz Dayanç şeýle diýär. Salam ýetme işgärleri. Döwran gitjek bolsaň okuňda üstünlük. Ýöne senin gitýäniňe gynannym. Sensiz gepleşiň gyzygy gaçar. Bayraňyzy almak üçin Instagramdan bize ýazyp bilersiňiz. Ölmejek umytlar şeýle ýazypdyr. Jigim gitseň Allahan işiň uğruna bolup, ýoluň kalwyň kimin gözel we açyk bolsun. Her ýerde her yolla Allahan yardamjyň bolup, beýik biri bar, gorap saklasyn balam diýipdir.
Sağ olun. Oğlum. İnniki tesirde Nura şeýle diýipdir. Olara öwrenşmek üçin hem ýene bir 2 ýyl gerek ötýän. Arkaýyn ol 2 bölümden öwrenşärs. Inniki tesir Batyr Muhammedow like goýupdyr. Batyr abi deşdik mejetime işgärler toýatda mutsap berjekmişiňiz. Didar Ataev şeýle ýazypdyr. Salam aleykum, men Didar. Döwrançyk kapitalny krasawçyk Jimjan. Akrenk saňa hasam gowy gelşipdir. İçimde gysar sensiz. Onda da okuňda üstünlük praktişke. Döwran hukman görür bölümü. Atsyz şeýle diýipdir. Döwranyň derine tymastardaki döwran garany alsaň şoň sesi çal tem duruy, arasda gürleşär, gyzyklar barýar. Gara döwran, ha? Tymastar. Ana şoň şun gara. Coco Chanel şeýle ýazypdyr. Dogry edipsiň döwran. Käwat şeýle ýagdaýlar bolýar. Hukman bir zat saýlamaly, saýlan ýoluň ak gorsun. Oku tarapy ýykylanyňa gynanma, dogry ýol saýlapsyň. Merdan Saýidow şeýle ýazypdyr. Salam mejetime işgärleri. İşiňizde üstünlük töweleme aýdymçylaryň haýsysy täze klip, täze aýdym çykaranyny ählisin sizden bilýär. Etýän zähmetiňiziň haýryny inşallah görmeňizi arzu etjäs. Köp minnetdar, sag bolun. Ýene de bir tesirde şeýle ýazypdyrlar. Kreditim köp ölüp durýan ha döwran. Ay näme diýeli, okuda da üstünlük sagaman gutur, kän garaşdyrmanam gaýt gepleşige. Dostlar, döwran gelmegini isleýän bolsaňyz kän tesir ýazalyň, köp like basalyň. Bahar Bahram we şeýle ýazypdyr. Всем привет, удачи во всём. Mejetime. Spasiba. Dostlar, şeýlelik bilen gepleşigimiziň ahyrına geldik. Meni like, tesir bilen gollarsyňyz diýip umyt etýär. Hoş sag bolun, özüňize gowja seredin. Hemmeňize salam, men Gül. Ama 7. bölüm. 70-nji bölüm diýjek bolýar. Men gir bereýinmi? Bakwan. 2. sezon 7. bölümüne hoş geldin. Hiç şunu bilemeýän santraýan. Aynaly. Halkaýdym time. Pek filim aynaly. O. Kaýdym ýaş bagşymyz. Näzliýär. O verin şunu giydi. Ha, Instagram täzeliklerine hype bolupdyr. Hype oldu. Yok, hype'laryny. He. Yine gowu habardan beri. Olar ikisem de yan hype'larını açtırdılar. Okey, давай еще раз. Açtırdılarmı? Açtırdılar, tapadı. Yok, еще раз. Но хочу интонацию, чтобы Окей. ты поменяла. Heni görmedik olsaňyz geç görün. Bu elim bilen bu tarafı. Ha, bunu okey. Давай. Täze, ya elim ütgedeýinmi? Yok, normal, давай дальше. Indi gelýär, he, geldik. Tesirleri. Tesirler okuma şahajygyna geldik. Yok. Men şu hereketimi firmanymy. Diyor, bu yanlışmak normal burada. Şeyleme. Okey. Sağ ol Gül.